Ata-babalarymyzyň asarlar aşyp gelen paýhatyny ýerip, türkmen halky häzirki döwürde-de ekrançylyga, mallarçylyga uly sarpa goýýar. Ýurdumyzyň hususy podogynyň wekilleriniň daýhançylykdan hem-de mallarçylykdan rızkyl tapýanlarynyň hem sany az däl. Göýek bagçy önümleriniň, meýweleň we süýt önümleriniň dürli görnüşleriniň bolçylygynyň öpçün edilmegine, owa hyjylygyny işelip berýän we innowasion tehnologiýalardan giňden peýdalanýan hojalyk jemgyýetleriniň, daýhan hojalyklarynyň münasip paýy bar. Daşar ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan önümleri öňürip, bazar bolçylygyny döretmäge sallamly goşun toşýan hususy düzümleň birem Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekatçylar Birleşmesiniň hemde partiýasynyň agzasy Sahabatly hojalyk jemgyýetdir. Häzirki wagtda Sahabatly hojalyk jemgyýetiniň 500 baş tagran ýetlenen mallarçylyk toplumy Akal vilayetiniň Göktepe trawynyň çägine yerleşýär. Toplumyň çägine süýdi gaýtadan işleýän bölümim hereket edýär. Sahabatly hojalyk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy 2014-nji ýylyň iýunyna Gahrman arkadagymyň ak pata bermek bilen işe girdilen. Ýurdumyzda ilkinji hususy mallarçylyk toplumlarynyň biridir. Döwrewap mallarçylyk toplum we süýdi gaýtadan işleýän bölüm innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylyp, bu ýerde işleň esasy bölegi sany ulgamy arkaly amala aşyrylýar. Mallarçylyk toplumy ýylda 2000 tonna süýt hemde 30 tonna et öndürmäge ukyplylar. Toplumda süýt önümleri bilen bir hatarda maliýetini öndürmäge de aýratyn üns berilýär. Et öndürmek üçin niýetlenen mallar diýre agramy 1200-1300 kilograma ýetýänçe ýokumly ekologiýa taýdan arasy o tüýümler bilen bakylýar. Şeýle talaba laýyk bakylyp semredilen mallyň etiniň çykymy 55-60 götürme ýetýär. Ýokary hili maliýeti amatly nyrklardan halkymyza hödürlenýär. Häzirki wagtda bu ýerde saklanylýan ýeri şahly mallyň başdany 430-dan geçýär. Sahabatly hojalyk jemgyýeti sagarlar bilen bir hatarda tohumlyk geçilere midedýär. Geçi süýdi saglyk üçin iňen peýdaly önümleň biri hasaplanýar. Mallarçylyk toplumyna önümçiligi ýokary bolan geçileň 300 gün gowragy saklanýar. Bu tohuma degişli mallar ýurdumyzyň howa şertlerine de çalt uýgunlaşýar. Sarıň süýdi hemde geçiň süýdi insan saglygy üçin ören peýdaly önüm bolup, biolog taýdan gymmatly maddalary baýdyr. Süýdüň düzümine gymmatly biologlar, ýağlar, uglewodlar, mineral maddalar, vitaminler saklanýar. Şonuň üçin hem hojalyk jemgyýetinde halkymyza ýokary hile süýt önümleri bilen öpçün etme uğruna işler alınıp barilýar. Hojalyk jemgyýetine sahabatly harit nişany bilen sygyr süýdi, berhirlik gatyk, süzme, uýadlan, gaýmak, aýran, geçe süýdi, dozlanan we ereme peýnir ýaly önümleň durly görnüşleri öňürilýär. Şeýle hem bu ýerde kaşar harit nişanly ereme peýniriň bir näçe görnüşi öňürilýär. Bu peýnirler durly tagamlar taýýarlamakda peýdalanylyp, jemgyýetçilik iýmeti podogyna aýratyn islige ýedir. Halkara parakatçylyk we ananyşmak ýylyň nişany, öňürilýän önümleň daşyny berýär. Bu bolsa telekatçylarymyzyň döwrümizin ötüşlerine münasip setlenýänliklarynyň alamaty. Berkarar watanmyzda ahlat bilen çekilgen zähmete uly sarpa hormat goýulýar. Ähli ulgamlarda bolşýaly hususy işe urlukda da ýaş hunärmenleň ýaşyl nesliniň tejribesini täzeçil pikirler bilen baýlaşdyrma netijesinde uly üstünlikler gazanylýar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň döredýän şertlerinden ruhlanyp, has uly üstünlikleri nazarlaýan Sahabatly hojalyk jemgyýetiniň işgärleri, işlemäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.